dost, sıcağa kovsalsam nälik görýän? Bak doşa kovuşa gowy kelmeli sana kovuşdan ogar o. Sen kovsu ne etdiysene? Öňümizem kış. Howada soğuk. Erdine galsana aýaňa. Wa dost ebe. Ya ranjam edýär. Dost, yarananyň doýdumay. Ýasamany beren ağa arkay. Howalay dost almajaň. Nire barsaň çykday joşuň bilen näy? Dost kovsalayyn malmaymy? Ne diýelmezsen alma ho dost kovsulay. Oňorsa kovsen erdine galsana dost. Ay yo dost, men ägir sonda dost kovsaljak. Ne emesden şonu et? Aljak dost. Kim käbi? İň gol dostum. Yakup senmi? Yok. Onda kim käbi? Döwletem aýanymda. Bara yine biri. Ay yo başga men gowy dostum ýok. Ha yaran senmi? Geç otur. Ne işleýän edip kol? Ay şu maç gelip dost. Sen näçe istimalan? Ay yo dost görmändim. Görmedin ha? Yok görmändim. Bura işleýän ýemense de. Ay yok. Ay bola men näme üçin geldim bilýärmi? Näçe? Bugün näli gün? Bilýär. Bugün ýakyň dogluňyny bilseňiz. Oýsana. Hawa. Habar yoktur dost. Ama bolmadym. Soň üçin. Häzir biz näme diýär? Näme diýär? 3 yol bazara var ýaz. Ondan Uçuk al ýaz. Oňuzlapdyr. Dort, kinek, sinek. Gow ýüklenýär. Goljo. Hawa. Gurramadan atmaz. Bärden bar ýaz. ondan Yakup mena guruluşýan plany bar diýen, iberden arkasyna 3 yol bar ýaz duýdardy. Sürpriz diýär. 3 yol bardan diş baş. Dogruňyny gutbolsun. Kay gel. Haýa sorar ýa-da. Ýekінші dostumuz var. Begendireň ogluny. beýendir ya. Gittik onda. Gittik da. Sen elin ayır. Elin ayır sen. Sen koy ayır. Gidelim onda. Gittik onda. Yor. Kolle da yo. Ne diyor sana diye? Cemal mi? Uçur. Alo. Ha, uluq Cemal can qoğmu. Öydü. O nerede serin dedi? Serin? Mamamlarda men dasarda uluq Cemal. Bärem ikinji öýümde ha o. Ay mallara seretip ýörün. İýin beren molyan, suwa ýakan molyan mallary. Oýup bak. Ne? Eştiňdämi uluq Cemal can? Näme magynda ne okbaýsyn? Ha? Kimi de aramda onun ne edip söýüp bolsun o diýen anamaçylyk edýär. Men sen ne edip Allahyň, ha? Ol çağıramam men mamam bol. Yaran! Men gitmeli men mamam çağırýar. Boluksyma jaň eder bolýarmy? Bilme ýa mundan näy. Bolýa ýöre. Torda mak ýakyň ýanyna bar ali. Unut sen varma bana. Hiç kimini sen bana. Unut beni yaralama. Kalbimi paralama. Unut sen varma bana. Näme bolýar o? Söýgüde dostum. Sen dostluň nämedigini bilýärmi? Söýgü düşünýär ha? Sen söýgü diýip dostlaň unutdunmy? Bol basma bar ali. Alo, hoca. Awa barjak yarım saatda nakl edediler. Awala yarandan görüşeýin. Ondan Rahmandan döwlet alyp barjak. Yok yaran aýtjak gel. Yok ha Pepsi bilen urutuk berjekler ýollan bellämek diýjek. Ýadyňa düşenokyn geçenlim tasoýumyz odalypdy. Bala baraja bardym äle. Oglanlar. Bu tort maňa mı? Yaran bir sen düşünmedim. Hey Yakupcan. Dost beýtmele däliň o. Biz bilen dokdum sen doglaňyny. Biz şu tag akelenem yaranyň özi doglaňyny gutdaly. Ay hiç bu zatlar. Al sen soğutlan ural. Uzat çöp tort uzat. Demek ne? Demek. Var al gelin ýony. Alsam goýup dolan bilmeli. Ha, o gelermi ka dost? Gören al qayda lan? Wah.